saylan texnikalar dünyasy açylýar. Tugelemene gowy, öňe mebiller gowy, inne texnikalar tugeleme. Saylan texnikalar dünyasy barada ýöretesiz şu nädir? O saylan mebel tugeleme. Texnikalar dünyasy. Техникалар dünyasy olumly tugeleme atan. Техника закону Tayland техника. Успехов, процветания бизнесу. Oza 36 ay istik gelir mi? Saylanan ırtkallı devletli olsun. Gelip şunu alfa. Düşünlü olsun. Dedemine şayet kalvatıyoruz. Mogoria kabila mam. Bak böyle son kuruluşa falan böyle. Ana bu doyan işin de sünnük. Hoş murat, sevdan olsun. Canımız sağ olsun. Taylan texnikalar hemmeňe de garaşja diýäňmi? Taylan onun boş dünýäni aylan. 4 kolu fasly. Saylan texnika dünyasy Allah'dan sevdasy bolsun, edýän işler uğruna bolsun. Saylan texnika dünyasy dukanymyza geldigine bugün açylışda bar edip. Nesip bolsa geler sewda eder, hemmeňe de gelmek maslahat berýär. Taylan texnika dünyasy işiňizde sünnük gutly bolsun magadyn adam. Ertir çağalamar gelecek sevda etmäne. Nesip bolsa. O görnüşlere kene kenmen. Gelin sevda edin. 36 ay kredit var bizde.